Bir ýehudi bir wagtda musulmanlar hemseneke şu wagt hem gidilip dur garby keşberlere din tebliğ etmäge gitýärler. Zenanlar bilen bile gidip tebliğ etýärler bar. Otam şonda bir musulman öz namysy bilen, aýaly bilen perde örtügli, elinde joraky, ellik aýakda jorap, şu turda bir puşişe islami bilen bile barýarka, otam şonda bir däne ýehudi şol musulman, musulmana Fransawiden sorady diýä, Ki siz näme diýip zenanalaryňyz şu heýetde, jamaada gezmeli? Näme illet bilen siz şeýtýärsiňiz? Onsoň musulman düşündirmeden üçin diýipdi, men bir mysal ýuguraýyn saňa, sen maňa jogap ber diýipdi. Bolýa. Näme mysal urjak? Onda jübünden bir närsene çüýşük şokolad çykardy diýä. Onsoň şoň bir däne, iki dänesiniň-de gabygyny aýyrdy diýä. Oňam ýere oklady diýä. Onda ýerde diýä, gum boldy diýä. Osam ýamaşjadan ýaňky çüýçükleri ýygnady diýä. Ýaňky ýehudiýe diýdi, sen şu çüýçükleriň haýsy birini aljak? Ony ol aýtdy diýä, men şu gaply çüýçük aljak. Ony gapsyz almaýarsyň, çünki hapalanypdyr. Bulaşypdyr. Onda diýdi, biziň hijabymyz eýni bir gap şu biziň zenanamyza hefazat etýär diýdi. Her kese nakasyň didinden, her kese nakasyň Nezeri bedinden, her kese nakesiň oňa barahyň gözüniň gyýagy bilen gözäp, metel okajak bolup ýene bir zat diýmesinden biziň zenanamyz şu suratynda şu hijap bilen jamaada amandan galýar, jamanyň myfasynyň hakynda diýdi. Ondan soňra o sorady diýýär ki, siz näpurun bolýar heleýle, siziň heleýleňiz erkekler bilen bileje oturyşmaýar. Onda ol aýtdy diýýär, biziň zenanalarymyz Musulmanyň zenanasy ene Melik Meleke Elizabet ýalak diýdi. Şu bir adam Meleke Elizabetiň ýanyna baryp başarýarmy? Ýa baryp başarmaýar. Näme diýdi? O meleke da. O bir olakan derejeli. Oň ýanyna barjak bolsaň belli-belli adam baryp başarýar. Onda biziň zenanalarymyz da her gaýsy şu Meleke Elizabet ýalak erzişli yslamda diýdi. Her kim barjak bolsa, baýat şol kanun gawanyna görä, şeriat yslama görä bolmaly.